Oy, oğlun garaşmalyamagy men iri geleyipdirmi? İnedar. 40'dan soň öýlenseň bar, ejeň diýen almaly bolýanlar. Şoň üçin iýlemeňiz wagtyny öýlenip bolýan bolaýdym. Alo, Ece. Sen diýen ýerine geldim. Salam alaykum daýda. Mene şu taýda hiç ýyl gyýy görem okuw. Daýda, şu törekde hiç gyýy görnýärmi? Ece, ady näme goýdyň? Gunço? Oy, men Gunço. Ha, senmi şu Gunço? Hawa. Allah'ca näme etmişim bari. Näme günäm bar meni şundan nasıl adam alıp bilmeýärdik. Näme? Gatygymy men dogry aýdyn. Sen men kusum däl ekenim. Kusum däl. Hawa. Sen men diýen kusum däl ekenim. Gatygymy basla. Kusum däliýdimi? Oy, jaýym bar, maşynym bar. Amerikadan äri çykdym, Amerikada ýaşarnyp jaýym alypdym. Agyr. Sen değişmäde düşünmeýän ekeňle. Näme diýip degişdiň? Men seni gördüm, değiş gördüm. Aslında men sana aşık oldum. Lan sen kusum däliýdiň ha? Ya bolýaly kusum udalyt etdim. Sen men kusum ekenim. Şeýle. O Sen ýaňy Amerikada jaýyma diýen meşden närsine? yok. Sen Amerika'da jaýyňam mı? Hawa. Ana, birini nezip oldu, Amerikan maşkaladı oldu. Hawa. Nezip oldu. Tamam, Amerika var ya. Sen men tapar mı kal? Sen dogrudan da meni söýdüňmi? Oha. Söydüm. Bolýa. Amerika gerek bu sana. Töreňe bir geçin. Özüňden Amerikaya sar. Aolcan, yurjuna daş ettin ýa. Doğruda öwünen ýürege bagyr düşdi. Bir ýetdi girenenim öwün ýany. Aýtsaňam bir meňe hakykat aýtsana diýdine. Men näwara guşar. Şu ağatyna durmuşa çykamda gylýal gyzym aýt. Senmi? Hawa, şulara gelip ýaýrak gitdim agy. Hawa, ağatym. Ay oljaňa neje? Ay dehram ýardy. Yani öwün ýany meni halam ok diýedin. Hawa halamy? Meňem geldi sen öwünde yek tutja demenkem. Muni. Meňem maga marafy almaka dağ ýany olandy. Onnoň şol. Näme? Onnoň? Hiçde onnoň. Vay. Geldi sen öwünde olmaýar. Sen turan ekenmi? Bak tutup duran eken nagy. Şonny. Ağam dağıldı diýemi. Oy sana sen ağaň jüýüňe sana ikidi bermeli. Enta men durmuşa çykdym şoňa. Şonny. Şeýdi para bular bara. Gepde ozaýmasaň bara ozdurjak kägir bular. Derrew nerden çykdy gaý? Hawa. Ýaňam ýokdular. Hawa. Hele. Yo içýän ýaýan gaýdan içýän. Beýen bördi de bilýärmi? Indi belli boldy da geliniň ýanyna indi ahlap bilenim. İkimiz Truskayas tutuyoruz. Moýet gizmi ba. Baglan o kösene. Towadan serin. Ne? Seretin de näle owadan ýerde oturuyor. Ýerde bilýärmisin? Hiç kim bilmez. Truskayas. Niresi? Ay çakay goýurlar. Nire dediğin aydın mehribarlar. Görüşmekten ayrılmasın. Emmeğinin canını sağ olsun. Ana gıdıklı konsertimizden başladı gidelim onu. Yürü gidelim sağ olun. Sen ýa bilerler. Ben istedim. Vay vay vay. Habibi alfa galaşkan. Habibi. Ay Orçan. Yaman yurcun keyfi köklüğü. Keyfi kok ýene ogla bolanokmy? Onu da tant etsin görýärmi? Keyfi ogla bolan ýaly kok ýene ogla bolan o ente. Sorarmy? Sonra. Keyfim köp.
Bir de de arsmanla. Etata telefon elimde. Kaşılı yok maşinini, açkin maşinini. Oğurcan Ecem yanımda, Gülşat Berdi. Hem böyle gül yani içine uteşke yok. Boluğum bilmiyor. Ne? Telefon elimde. Vay vay katken beğen mi ya ulan? Ha, diyecek. İçinden diyecek. Alcan. Şap. Öwünen olýarmy? Şuurjymy marsa öwünseler hala moktagy. Uteçka yok diýen olýarmy? Şeye diýäň. Men şoňa uteçkan ulusyny görkezäýinmi? Bami. Ulusy var. Aqyt 2 sagatdan beri ýol ýörek. Aýdan oktagy aýda. Ay aýtman otyrdım, aýdaýdan mykam. Sana yüreğim ýarıp bara. Atasan bäri geleýdi. Au. Nire gittim dedim. İçimlere gittim. Nire ejenlere. İçim canı vurmayana marra gittim. İçim canı vurup kayttım. Onun geline näme diýip gittin? İçime de gittim. Ay ejen geline jan edipdir ha. Ne mi gitti? Atajan tapamok diýipdir. Geline maňa jan etdi, atajan nire gittik diýip. Menem ejelerine diýip gitti diýdim. Onun öyle düşünenler de nire gittik ondan. Var keyfime onu uğradın aday. Şuradaki hepsine nazat ayttığın işin kayıttıgıdır. Siz emeştiniz mi yani? Canım bir doğruymu gaýtýanda? Hayran alayım bana. Bolýarmy? Şonu aýtayım. O can almalam derler, menim canım ala noktaya mella hayran me ursan. Ýördüm de uteçka yok diýip. Uteçkan ulusy boldy demiş de par. Oyna tanz oynanny. Ne tas oynamadın? Ne etti? Aha, kaka. Masih ni durdum ben. Ay hovolay. Ey, diyorum min ya eso tera buna. Ay hovola. Hovola ya. Değil mi? Toyota'nın tezerep vereyim mi? Ne? Toyota'nın tezerep vereyim mi? Tayotan terdelep bir. Bilir ne diyen bu ne mo? Ne mi? Benim tam sorunum var. Daha şey gelmem. Ay ne yaptın ay? Bu, 30 saat maşin ver. Hava. Tezerep getiriyen. Bolli mi? İni 5 saat mazin den ki terdelep verdin onu en insan. Bollar kin karasay. Bolli karışanınla. Ağa diyelim sen gel bola ya. İnniyenin seni yar oldun ne dedi? Bolli anla. Toyota'nın sarsa buraya da Ha mi? bu Tayotan saçtan bolli Ola anla. kaptan gelen de. Sağ ol. İnni ve şunu diyaydın. Gelme dayı. Gel. Fıtıs kaka. Hey 지금 Ha? ne mo adam oynayacak bolyan mo? Ne mollay? Hani sen Toyota'm çalışıp verecektin de. Çalıştı mı? Bu ne bir çalıştın ey? He? Şunu adamınla telleti işleyen ok bu. Ne biliyorum Toyota mı şu? Şunu çalıştırmış var lo. Ey 지금 sen ne eyledin ey? Ağa çıkılmasana. Ne mi? Ben senin başını satsak diyeyim ama. Ha? Toyota'nın satsak değil mi değil mi? O Toyota'm çalışıp Ne Toyota. Toyota da? Teyze oydu mu? Kıray. Ne öyle ya be? Sen onu al çalışacak değilim ha? Toyota'nın ağı. Toyota'nın ha? Ha. Ey 지금 Ha. ey onun 5 saat maşinin gerektiğini koranak mı? Ay ben. Ne sen hadi dur. Kaka men joramlara yak öğrenmene var yani. Bu Hey! Kay! Öyle darro. Lütfen çıksan hadi ayağın saparını estin mi? Çıksan ayağını sıkardın onu da bir alsa. Gir öyle. Yetenim yaşaktı yak öğrenecek dedi. Dine men yanına katmıyor diyor. Gir öyle çıksan at. nemen qoxun neme? Qoxun neme? Kıydığına sen yaş vaktini vurun verdim. Nem olunmuşsun yaş vaktıma. Alanın ökünyen mi nem oluyor? İnni çağalara şey dip, kakarlı gürlösen kakası. Eňiňi sipaların eňiňi. Düşündün mü? Onuna gelmeyen elim yeten ok. Elimin yetýän yerlerini sıyırıp süpürdüm. Sen süpür berini gel, elim yeten ok men. Ha sen elin yetmez. Elin yetmez senin o. Seversen elinde dilin uzayınla. Son düşünüp dilin ulan süpür. Öyle men erkek mi, sen erkek mi? Ha?